Balkan vilayetinde şu ay Aşgabatda geçirilecek futbol yarışına tomoşaçı bolup gatnaşmaly edilen büdjet işgärleri, talipler ve okuwçylar ýürüýte futbolkalary satyn almaga mejbur edilýärler. Balkanlaryň ençemesi häkimetleriň mejburi çäresini yerli fabrigiň girdejisini büdjetçileriň, talipleriň we okuwçylaryň hasabyna artdyrmak taýlalary atlandyrýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 fevralda Sewitden maglumat berdi. Yanvar ayının 8-den bäri edara kärhanalaryň, orta mektepleriň we Sewitdäki ýokary kuwjaýynyň ýolbaşçylary futbol janköýeri hükmünde Aşgabatdaky çäre gatnaşmaly edilen büdjet işgärlerinden, taliplerden, okuwçylardan ýürüýte futbol klary satyn almagy talap edýärler. Her biri 120 manat bahalanýan bu futbol kanyň döwsünde arkadag ýazgysy bar. Dip Balkanlı büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek Türkmenistanyň arkada futbol toporu bilen Saud Arabistanynyň Al Nasr toporu arasyndaky futbol ýarşy 11 fevralda Aşgabatyň Olimpiya stadionunda geçiriler. Paýtagtyň häkimetleri oňa görülýän taýýarlyk maşyklaryny 3 hepde çemesi ozal geçirip başladylar. Oňa büdjet işgärleriniň, talipleriň we okuwçylaryň müňlerçesi gatnaşmaly edildi. Ýyzly geçirilýän maşyklarda ýaşlara jan köýer bolmak öwredilýär. Bu çäre gatnaşmaly edilen Balkanly büdjet işgärleriniň we talipleriň ençemesiniň sözlerine görä, ýolbaşçylar Türkmenbaşy tekstil kompleksiniň dokma fabrigi tarapyndan öndürilen futbolkanyň puluny olaryň aýlyklaryndan we talip haklaryndan eýýäm saklap galdylar. Hemişe bolşaly işgärleriň, talipleriň, okuwçylaryň ony isläp islemeýänligini seretmeýärler. Ýolbaşçylar ýokurdan buyruk berilenligini aýtdylar. Hemmeleri gyra deň satyn almaly edildi. Ony çärelerde gyşky egin eşikleriň üstünden giymek talap edilýär. Dip Balkanlı talip anonimlik şertinde aýtdy. Balkanlaryň ençemesi futbolkanyň hiliniň juda pestigine hem ünsü çekip, onuň diňe futbol çäresi geçýänçä oňşar ýaly edip öndürilendigini aýdýar we häkimetleriň nobatdaky çäresini yerli fabrigiň girdejisini büdjetçileriň, talipleriň we okuwçylaryň hasabyna artdyrmak taýlalary atlandyrýar. Bu fabrigiň öndürýän önümleriniň hili ozalym juda pis bolup, ilada arasında olara isleg yok. Mundan ozal hem yerli häkimetler bu fabrigiň öndüren sport egin esklerini we beýleki önümlerini büdjet işgärleriniň, studentleriň we okuwçylaryň boynuna mejbur dakypdylar we olary köpçülikliň çärelerde bir gezek geýmeli edipdiler. Dip Balkanlı yeni bir büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň değişli häkimetlerinden şolsanda agdalýan fabrikden resmi tesvir almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 2 fevralda kompleksiň resmi web sahypasynda görkezülen telefon belgilerine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda büdjet işgärlerinden, taliplerden we okuwçylardan egin eşikleri, şolsanda jalwarlary, tahyýalary we matalary satyn almak talaby 10 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Ýylyň dowamynda bir kezdek käte ondan hem köp gaýtalanýan bu talaba büdjetçileriň, talipleriň we okuwçylaryň enatalarynyň köpüsi näýilelik bildirse-de bu ýagdaý ýylyň ýylyna dowam edip gelýär. Türkmenistanlylar öz näýileliginiň sebäbini bu önümleriň hiliniň pesligi, ýöne olaryň bazardakydan azyndan 2-3 esse gymmatdygy bilen düşündirýärler. Häzir okuwçylary niýetläp telekeçilerden bahasy 30-40 manat bolan sport egin eşiklerini satyn almaly we olary çağalara her birini 120 manattan satmaly. Dip geçen ýylyň awgust aýynyň ahyrynda ahally bilim işgäri bir mektep müdiriniň aýdan sözlerini titirledi. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri bu ýagdaýlar barada asla gurrun gozamaýarlar.